Essalamualeýkum meni diňleýän türkmen bolsa ýer ýüzünde men Lebap welaýatynyň ýaşaýjysy şu gün ine iki üç günden bäri Türkmenistan watanymyza hormatly prezidentimize aýdylyp oturan hapa sözler ýigrenç döredýän adam sen Akmuhammet Welsapar seniň tapýan sözleriň bizi ähli raýatlary şu ýaşaýşymyzyň durmuşymyzyň gyzygyny gaçyrjak bolduň sen haýwan sen haýwan biziň özüň türkmen seni türkmen diýip hasabam etmeýäs biz bilýäňmi türkmenden döredim men türkmen diýip adyňy aýtma haýsy ýurtlarda haýwan ýaly aýlanyp ýörsüň Şu biz biziň ýaşaýşymyza sen görülmezçilik edýärsiň, edýäň. Gelibilmeýäň sen. Beri gelip bir raýatlaryň eline düşseň, meniki ýaly bir ýönekeý raýatyň eline düşseň, ýüzüňe bir şarpyk bar, ýüzüňe tüýküriljek seniň. Biziň halkymyz, raýatlarymyz ählisi senden ýigrenç döredip aýlanyp ýör. Haýwan. Çyk berik, ýüzüň bolsa, görün bize. Gel berik. Aňyrdan hapa sözler aýdyp, bolmadyk zatlar tapyp ýöreme. Adyňy aýtmaga agzym hapalasym gelenok seniň. Adyňy agzyma alasym gelenok. Adyňy aýtjak däl seniň. Haýwan sen. Ikki aýakly haýwan diýilýär saňa. Türkmen dälsiň sen.